Ýok, bilmeýän bolsaň alma. Bilmeýän bolsaň senlik däl bu. Ýöne men saňa maslahat, al goş. Başgarak biznese gir. İçinden çykýan önüm bar şu. Barataň girişinde bir näme diýip bilemok. Ýok, bilmeýän bolsaň alma. Bilmeýän bolsaň senlik däl bu. Bak. Näme üçin diýsem, şuny öňden alyp bilersiň, ýöne kän wagtyň alar. Şuny öňden prokat galyp ýöredip ýören bolmasaň, prokat galyp sferasynda bolmasaň, sen ýaman kän wagtyňy alar. Öňden galyp ýöredip ýören bolsaň, Materialy ABS plastik. Plastikde iň ýokary hil. Sen azyndan 100 gezek awlana. Özüň garantiýa berýän 100 gezek. İçinden çykýan önüm bar şu. Baratan girişinde her bir gapdalyny goýýar. Tamam. Galanam ulanyjyň özüne bar. Gowusynyň niýetini ulansa, öz islegine görä, öz wkusyna görä şony ulanyp bilýär. Şoň düzüminde hiç zat goşulmadyk bolýanda, Arassa ABS ABS. Hawa. Beýikligi 1 metr, uzynlygam 1.30 metr. Iki komplekt görnüşinde gelýär. 14 müň manat bahasy bar. Ana şol 14 müň manat gymmat dälmi diýen soragam bar, ýüzüňe aýdyp dur-da. Şu gymmat däl. Men diýşim ýaly-da şuny prokat ýöredip beren adam şu gymmat däl. Sen şu içinden çykýan önümi men bahasyny bilemok. Oglanlar bilýändir. 1000 manat diýip alaly primer. 1000 manatdan 5000 manat çenli bir biri. Ulanýan adam şu içinden ýa çykaran adam 1000 manatdan 5000 manata çenli bahasy bar bolsa, şu öňden işläp ýören adam bilýär şu näçe manat bahasyny ýapýanyny. Ýöne men saňa maslahatym al goş. Başgarak biznese gir. Galanam özüň.